Türkmen häkimetleri öňkü prezident Häzir Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň şahsiýet kultuny dawaralandyrmak tagallalaryny öňküsinden de güýçlendirýärler. Bu tagallalaryň çäginde Balkan welaýatynyň häkimetleri büdjet işgärleri bilen ýörite ýygnaklary geçirýärler. Ýygnaklarda Arkadagy şäheriniň we Ady bir telekanalyň, şeýle-de Gurbanuly Berdimuhammedowyň kitaplarynyň propagandasy edildi. Şu gün Günbatar welaýatda uly gowrumly çäreler geçirildi. Çäreleriň bir näçesi Kenarýaky etrapda gurnuldy. Awada dynjalyş merkezinde hem mejburi çäreler geçirildi. Olara döwlet edary kärhanalarynyň işgärleriniň tas ählisi gatnaşdyryldy diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz 3 iýulda gurrun berdi. Bu ýygnaklar zerarly döwlet edaralarynyň ençemesi şol sanda banklar we ýol polisiýasy günüň birinji ýarymynda ýapyk bolup, olar raýatlary kabul etmediler. Ýygnaklar Balkan welaýat medeniýet we teleradio bölüminiň, kärdeşler arkalaşygynyň, zenanlar guramasynyň we kanun goraýjy edaralarynyň işgärleri tarapyndan geçirildi. Ýygnakda çykyş edenler Gurbanulynyň ikinji sapar haja gitmegini, onun kitaplaryny Arkadagy şäherini telekanalyny wagt etdiler. Esasy üns telekanaly önükdirilip her bir büdjet işgäri bu telekanaly günüň dowamyny 3 sagat tomoş etmeli diýdiler. Diýip ýygnaga gatnaşan Balkanly büdjet işgäri aýtdy. Häkimet wekilleri ýygnaga gatnaşanlara çağalary türk, rus filmleriniň goşadyrnagy içinde ahlaksyz mazmunly materiallaryndan goramak üçin olara Arkadagy telekanalyna tomoşa etmegi öwretmäge hem çağırdylar. Resmiler ýygnaklarda geçen aýdaky kalyan wakalaryny hem mysal getirip, munyň bilen bagly daşary ýurt medpugat serişdelerini günäkärlediler. Olar döwletimizde Arkadagyň alyp barýan siýasaty berk wagt edilse, onda ýurtda beýle wakalaryň bolmajakdygyny aýtdylar diýip Balkanly büdjet işgäri bellidi. Ýatlasak, Watan habarlary gepleşiginiň 7 iýunda berilen reportajynda sosial torlarda suw çilimli, ýagny kalyanly suratlaryny paýlaşan adamlaryň öz-özlerini ýazgarýan tobaly çykyşlary görkezildi. Şonda serhedin gödökçülük geçiriş nokatlarında gurnulan çäreleriň netijesi boýunça bir kanun ýolları bilen getirilen önümleriň ele salynandygy hem aýdyldy. Balkanda geçirilýän ýygnaklar barada ýurdun döwlete degişli medpugat serişdelerinde häzirlikçe haýsydyr bir maglumat göze ilmeýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň welaýat häkimliginden telefon arkaly kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Ýöne Günbatar welaýatda Gurbanuly Berdimuhammedowyň wagdynyň ýaýwanlanmagy, onuň lakamyny göterýän Arkadagy şäheriniň açylmagyndan, ýurtda ady bir telekanalyň ýaýlymynyň başlamagyndan, şeýle-de öňkü prezidentiň Saud Arabistanyna haç ziýaratyny amala aşyrmagyndan sanlyjy gün soňa gabat geldi. Guruluşy 5 milliard dollar boljakdygy ma'lum edilen we birinji tapgyry müňlerçe adamyň gatnaşmagynda 29 iýunda Gurbanuly Berdimuhammedowyň doglan gününde açylan Arkadagy şäheri Türkmenistanda agyr ykdysady krizisiň dowam edýän wagtynda guruldy. Synçylar Arkadagy şäheriniň töweregindäki işçenligi, lideriň şahsiýet kultuny mundan beýlekde ösürmek synanşyklary hökmünde baha berýärler.